Bu karalıkta men sandık etjek bolup börsüňiz. O sizin ýanynızda bar, men düşünemek ýene bir gapdalyňyzdan size hiç helle kakyp otayda howa dogry ay howa egir diýişen bolup börler. Daşyňyz haky bilemek sizin ol dostuňyzmy, halopyňyzmy, kim ol sizin ol daşyňyz haky. Maňa tapawdy ýok. Ýöne men senden soramar ony Tanya. Bayram. Men sizin hiç şatyňyzdan soramar ony. Düşündükmi? O mesele maňa degişli mesele. O taýdan çykan men, onu gören men. O sen mara tul tutjak semiz oglum mara o tak düşen bolsa Tanya. Direm çykmazdy. Men ýalyk 5 aýyň içinde mara 40 kilo del, 80 kilosini ýitirerdi. Gurlasan gurlaw otirsan o taýda maňa goşulma men maşgalam. Men sen maşgalagyň goşulamak. Men halkyň içindäki siýasy mesele goşulýar. Inni ýanky bu meseleň arasynda bir nähilem bolsa bu köpçüliklerin hemem ýanky eginneşi neme Nur Muhammed. Nur Muhammed sen näme o? Kellesi ütkäpdir diýip maňa bir zat diýjek bolup börsiň sen. Nämeden nägilesen? Kellesi ütkä adam düňkü diýen zatyny ýatdan çykarýanmasa näşon kellesi ütkä. Şu surata seret. Görýärmi şu taýda? Gelli kärz bilen ýulydan maşa şu taýda Täjül Begmedowa da bar, Anadurdy Hajiýew bar, onaň Sebastian Perowzam bar. Sen şolaň arasyna agzamadyňmy? Ha? Ay bular bir wagt öldü diýip. Inni kim üçin beýtirip sen guruk beýtirip bulap börsiň? Sen siýasy hilegarlyk etjek bolýan berde. O taýda kän haklyrak gel bu zatlaryň aňyrsyna düşünmek üçin. Edýänmi ediber ýolundan galma sen. Düşündiňmi?